Adamlaryň durmuşda gaty giş düşünýän 7 zady. 1. Wagt seniň iň gymmatly baýlygyň. Geçenden soň ýyda dolanmaz. Ony sarpaly tut. 2. Saglyk işdenem, pullanam, awraýdanam gymmatly. Saglygyň bolmasa başga hiç zatda mazaň bolmaz. Özüňe gowy seret. 3. Wagt geljekde däl. Ol ömrüň her gün ünsürtmän geçip duran ownuk pursatlaryna. 4. Şowsuzlyk soňky nokat däl. Ol diňe seniň finansiýanlygy we ahlas edýänligiň merkezýär. 5. Ömrüň soňunda ýeketäk wajyp zatlar şu soraglaryň jogabyna jemlenýär. Nähili ýaşadyň? Halal we imanly ýaşap, Allahyň razylygyny gazanmaga çalışdyňmy? Nähili söýdüň? Näçe adama ýagşylyk etdiň? 6. Kämil pursata garaşma. Ol diňe seni hereketsizlige elter. Bir işe başlamagy niýet edinýärmi? Göni başla, şu gün başla. 7. Hemme kişiňe durmuş ýolunda soňuna çenli ýollaş bolmaz. Käbir adamlar diňe sapak bermek üçin wagtlaýyn gelýär. Gidýänler goýber.